Büyük Saparmurat Türkmenbaşy. Gelmez mi? Uruş beter mi? Yer beter. Bir-birinden hatar. Hasraty älem tutar. Giden gaýdyp gelmez mi? Tama barmy jesetde? Geň al otur esetde. Gapyl galan kesekde. Ejem gaýdyp gelmez mi? Turup giden jeň diýip, bir janu bir ten diýip, gaýdyp gerin men diýip, giden kakam gelmez mi? Dogan doganyň zary, olaň ikide bary, inne bakmazmy bäri, dogan gaýdyp gelmez mi? Eň ulyymyz Niýaz Murat, Körpe Muhammed Murat.